قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات قالوا بلى قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. Şonda şol ferişteler aydarlar, ayatida peygamberlarınız mucize bilen we aşkar deliller bilen gelmedilermi deyip. Şonda dowzakdakiler aydarlar, beli geldiler deyip. Şonda muvakkil bolan ferişteler aydarlar, pes özüňiz çağırın we kafirlaryň dogasy we çağırgy hiç zat däldir, fakat gomralykdyr we bi-eserdir. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. Allah tebarek ve taala aytipdir. Tahqiq men öz peygamberlerime nusret ve yarilik bererin ve iman getiren adamlara da nusret ve yarilik bererin dünyada ve gavahların ve şahitlerin turan gününde, yani kıyamatta da. يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. Kıyamet gününde zalimlara özlerinin etyen uzurları peyda bermez. Oşalar üçün lanet bardır. Oşalar üçün yaman azaplı cay bardır. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْهُدَى وَأَوْرَثْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ الْكِتَابَ. وتحقيق biz Musa'ga hidayet berdik. Yani hidayete sevap bolyan kitapni berdik ve mucize berdik. Oşol kitapni Bani İsraillere miras etip berdik. هُدًى وَذِكْرَى لِأُولِي الْأَلْبَابِ. Ki hidayet ve nasihattır akıllı adamlar için. فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. Festin müşriklerin eziyet azarına sabret, taqat getir. Tahqiq Allah tebarek ve taalaň nusret beren diyen vaadeti haktır ve mağfiret talep et hataň üçün. Ve öz perverdigaryň hamdy bilen meşgul bol. Hudaýa tesbih ayt, akşam we ertir. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. Tahqiq oltor adamlary ki Hudaýyň ayetleriniň barasynda jedel o dawat ýardylar. Özlerine gelen bir delil bolmayın, olaryň galplarynda hiç zat ýokdur, meger tekebbürlik bardır. Şolar yürekdäki maksatlaryna we istiýan ululuklaryna ýetip bilmezler. Pes Hudadan penah iste. Tahqiq Allah tebarek ve taala eşdiýan we görýändir. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Tahqiq asmanlary we ýeri yaratmak nihayetde uludur. Adamlar ölenden soň diriltmekden. Lakin adamlaryň köpüsi bilýän däldirler. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون. Ve gözü kör adam bilen gözü görýän adam deň däldir. Ve iman getirip salih amallar kesbeden adam bilen teleki iş etdiýän adamlar da deň däldir.